Salam dostlar, Blender sapaklar bölüm 30-sında geçen gedek görkeden şu viewport shading şta kaptalınaqı özü qoşmaçı menyusu barada düşündürüp geçek. Ondan näme dostlar, berdin light bilen kamerany podyan, endilen screencast'e donatçan yaptım. Endi dostlar, ştaydan iderlap bilersin menge diyen hareketlenme. Endi berden dostlar, size hemen düşündüreyim. Şimdi birinci düşündürecek zadım şu cube'umu saylayanlarını berden wireframe moduna geçen. Yadınızda düşüyor wireframe modu bize dine edge'leri orkada, face'leri ya da vertex'leri object moduna görkadına. Şimdi dostlar berden menüsünü açan, insert olsan menüsüne geleyenler berde wire color'da, berde object'te has şun çizgilerini yağ tornuşta yani ak kornuşta orkada. Random'da olsa bize durul renklerde orkadıp bilerini yani mesela şunu özün saylayan, buraya shift D basyanlarını Y taraf birini kopyalayan, shift D basyan, Y taraf bu tarafına kopyalayan birini, shift D basyan, Z basyanlarını yukarı birini kopyalayan, shift D basyan, Y bas. Yeni birini ve shift R bilenim yeni birini kopyaladım. İlk bolsam dostlar, men şunu randomda koyamdan sonra öz yankayı tayarlan küpler bulun her biri başka renkte görünüyor. Onun izin devam ediyor. Inni berde world'da şu arkasındaki dünyamız yani şu viewport'ta görkeden dünyamız renk yutkudu. Çalıcı yutkanımız dostlarım senem olsan inni viewport'a basımdan sonra men şu viewport'un renkini yutkudu bilen. Misal için neyli? Mesela getiriyenler şunu birazcık koyurak yağdaydı koyup ine şu yağdaydı da işlep bilen. Sen de kalan dostlar bu zatlar özünde göre saylap bilersiniz. Men misal için şunu önkü yağdayına getiriyen o şunyalık kağıdaydı işlemen halayan şunyalık kağıdaydı koyuyan. Şimdi berde X-ray yani şu cube'ların arkası görünsün mü diye ya da görünmesin mi diye. Biz aslında görünsün deyip şu wireframe modunu yönetici şu yağdaydı da ulanıp biliyoruz. Ne insert olsan da sır ne şun bilen şovarda. Yani şu X-ray modunu açıp yapıyor. Şimdi berde outline şu renklerinin şu outline daşkı. Saçın şu cube'umuzun daşındaki çiziklerinin renkini ine şunlar outline'daki renki ütködüp şol renki biz berbiliyoruz. Yani men berde ütködüp oturacak ya dostlar men size ştayı düşündürüp aydık geçen özünüz gerek bolsa station'da var renklerini koyup barlak görüp biliyorsunuz. İnniki moda geçen inniki modumuz solid modu. Solid modda menümuzu açan ine berde studio yağdayında dur ine görýän bolsaňyz. Ine studio yağdayından Metcalfe'a geçen näwolin bize hiçler ütköme dostlar yani şarmının üstüne basyan olun berde bir neçe materiallar çıkıyor. Tayin materiallar. Biz solid modunda tayin materialların üstü bilenem işlevliye. Sonra neylim saçın şunu baktım. Şimdi ben neylik objekt çağırsam saçın shift A bilen berden mankiye çağıran G, Z diyenler yukarı tarafı düşüren rotate ediyen ters yüz ettim, rotate ettim. Instagram olsanız şimdi ben viewport ekranında neylik objekt çağırsam şu materyalle geliyor. Ya da bu materyalle bulunabiliriz. Ya da bu materyalle bulunabiliriz. Öz işlemimde kalan men yeni ön kağıdına getiriyanına koyuyan. Şimdi berde biz şunun renklerini yani görünüşümüzü yankı şu wireframe modunda da düşündük geçti. Edir şunlar kağıtlar ütkeyen zat yok. Berde objektimden yani görünüşünü yani kologosunun düşüşünü ya da renklerini berde randomda koyandan sonra her hilek renkte oluyor her şey. Edir berde de şun yani teksturalarına göre ya da hemmesini bir renk emettiği bilen şeyle ütködüp hemmesini bir görmüştü de bolsun diye bilen ol zatlar bizim istegimizde kalan zatlar dostlar edil berde flat da şon yani şu menüdaki gören zatlarımız hiç ili ütkan ok berde çema deyip edil yank başta korkuşum yani viewport'umuzda renkini ütködü bilen has yağtırak ya da karanqırak yağdaydı koyu bilen berde viewport deyip edil yankıdaki yani ütködü ben bilen. Ine dostlar. Backfast calling den şunlar dostlar men misal üçün şu obyektin adır kameranı öňe süýşürip içine girsem backfast calling açık bolan ýagdaýynda şol face'larymyzyň arka tarabyny görkezýär. Backfast calling ýapyp bolan ýagdaýynda bolsa bir de görkezýär. Indi berdäki X-ray we shadow ýaňam görkezip geçdim dostlar. Täzeden gaýtalap oturjak. Ýöne berde näýlik ütköşikladymyz bar. Men häzir berden studio ýagdaýyna getireýin. Şuň renkini dostlar men öňki ýagdaýyna getireýin.
önkü ýagdaýyna getiren sebäbi şuýda kewerdatlaryň düşnükli bolmagy sen. Sebäbi biz ula beýikler ýasamyzda şu zatlar köplenç ulanır. Mysal üçin şuýdan kawiçini açýan bolyn Instagram bolsaňyz dostlar, şu çyzgyly bir has önküden ýitip bolup görnüp başlady. Indi bärden şunu world ýagdaýyna getirsem, ýitiligini birazajyk petelden, screen ýagdaýyna getirsem, ýitedýän, boss ýagdaýyna getirsem bolsa has ýagdaýyna getiren. O ýitilikden hem has beter ýitilik gerek bolsa, ýagny siziň gözüňizde şol obyektleriň çunklarynın ýa-da burçlarynyň has ýiti görünmegini isleýän bolsaňyz bärden hasam şoň ýagtylygyny, has görnüjligini özüňize görä bärden saglap bilýäňiz. Depth of field bassaňyz size has ýiti görkezip bilýär ýöne biz bärden ýitiligini saýlanmamyz üçin depth of field'i saýlamamyzyň hiç ile geregi galmady, ýa manysy galmady. Onda näme modumuza geçýän dostlar, bärde shading'e basýan, shading'e basamdan soňra bärde skin lights biziň şu stenamyzdaky çyralar düşdünmi ýa-da düşmesinmi diýip soraýar. Bärde bolsa dostlar bize Blender Tine HDRI'lar berýär. HDRI'lar bize näle kömek edýär? Mysal üçin näder şuýdan bir HDRI saýlaýan, inserin bolsaňyz kölegöleň düşüşi, şu kölegöleň düşüşini men ene şuňa rotation bilen saglap üýtgediben bilýän. Häzir bärden dostlar has şunu ýit ýagdaýa getiren, şu strange'in ýagny güýjüni köpeldik world opacity'ni birazajyk galdyraýyn. Inserin bolsaňyz dostlar ene şu buluram peselsem biz arkasyndaky dünýäniň näýlekdigini görýäs. Blender bize şunu özümüz render almak haram, mene şuňalyk ýagdaýda düşüp biljegini bize görkezýär, onuň güýjüni bärden ýagny görünjüligini peseldi bilýär, blur ýagdaýa getirip bilýär, ýa-da peseldi bilýär. Isteseňiz dostlar, mene şuňalyk ýagdaýda görüp bilýäňiz. Bärde edilýän häzirki düşündirip geçen zatlar dostlar, objekt tema ýagtylygyny, pesligini taýla randomam öz islegimize görä saýlap bilýärdik. Indi bärde onuň has başgarak görnüş, ama biz diňe kölegeler görjek diýip bileriz. Ýa bolmasa diňe ýagtylyklar görjek diýip bileriz. Onu şu taýlardan saýlap bileriz dostlar. Men bulan hemmesini size aýra tenlikde düşündirip geçjek, sebäbi köplenç ýagdaýda ulanam dogam. Size bu zatlar hasam gyzykly bolsa soň kommentarlarda belläp geçiň, men size aýra tenlikde hersini düşündirip video düşürmäge çalışarym. Onlar dostlar material preview menüsünden geçýäs. Indikimiz bolsa render. Shift awas bir light çağırayın dostlar. Häzir point dip bir light çağırdık we diýenleri öňüne tarap süýşürýän. Häzir ýagtylygyny müňe deýil ýagtylyk gowy düşürýär. G bassym. Ne? Öňräne geçirdim. Ene dostlar ýagtylyk görünýär. Indi bärde bize üýtgeşikler ýok, edilýän kyýalak kurallar biziň üçin hiç ýyleklat üýtgemedi. Bärde skin lights açyp bilýäs, ýa-da ýapyp bilýäs, skin wall ýagny ýanky dünýäni açyp bilýäs, ýapyp bilýäs, edil üýtgedi bilýäs, edil ýanky material preview modda zatlar. Bärde üýtgeşikler ýok dostlar, bärdäki menüňem ýaksy aýdyp düşündirip geçdim. Onda näme dostlar, Blender sapaklarymyzyň 30-njysyny şunun bilen tamamlaýas. Birazajyk sapagy çaltyrak geçmäge çalışdym. Sebäbi geçenki sapagymyzda da şu viewport shading modlarymyzy tanapdyk, şoň üçin bu sapagymyzy çaltyrak geçmäge çalışdym dostlar. Sapagymyz size peýda bolan bolsa kanalymyza agzap bolmak, like basmak hemde kommentarlarda soraglaryňyz bar bolsa ýa-da islegleriniz bar bolsa bize ýazmak ýadyňyzdan çykarmaň dostlar. Indiki videolarda görüşýänçe sag bolun.